Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň öz zindigisini göreňde we sahabalaryň zindigisini göreňde şolar şu la ilahe illallah Muhammedur Rasulullahnyň aýdandan soňra hemme zada teýýar bolýarmyşdy. Malyndan geçmek, janyndan geçmek, mugyýetinden geçmek, abraýyndan geçmek, şahsyýetinden geçmek, hanybadan tert bolmak, mähellede äňgöçnama bolmak, malyna, janyna onuň-munuň kast etmekligi, jamaada şol mala hem ilter-silter edip biabraý etmekligi, şularyň hemmesini şolar boýun alýarlarmyş. Emma biziň öz musulmançylygymyz eken şo, biz musulmançylykda bolýar, biz eý barahym bir başyňa gyýçylyk gelende, narahatlyk gelende, Aý şu öňküji ýoluň goňşusykda başagaýladyp özi yzyna öwürmesi bar. Näme diýip şeýle bolugly? Çünki awal-awada ola La ilahe illallah Muhammedur Resulullah düşünip aýdypdyrlar. Biz düşünmäýdigli. Ola namaz düşünip okaýarlarmyşdyk. Biz düşünmän okaýas. Ella maşallah. Ola Kurany düşünipdirler. Biz Kurany okasak Kurany düşünemzok. O Hudaý Taala Kuranda şu meseleni aýdypdyr. 186-njy aýat Sure Aly Imrany öýe baraňyzda terjimeni alyň öýden okaň. Allah Taala Rabbimiz Taala aýdypdyr. Ýani gat'an şu boljak zat diýipdir Hudaý Taala. Sen ki La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah diýipdirsiň. Dinim men Islam, rehberim meniň pişwam Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diýipdirsiň. Seň başyňa Hudaý Taala kynçylyk gat'an geler diýipdir. Oň Kuran düşünýän adamla Kuran düşünip iman getiren adamla La ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünip iman getiren adamla ol tebigy zat görüpdirler. Howalla şeýle Hudaý Taala bolsa aýtdy. Her kim başa gelen zat o şi. Aýdylan zat o şi bol. Şu boljak diýen boldy muň diýip, rahatça şoň hakynda gözläp durupdyr olar. Hudaý şuny aýtdy, muňa sabyr etmeli diýipdir. Allah Teala näme diýýär? 186-njy aýat Sure Al Imranda. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum we letesma'unna minellezine utul kitabe min kablikum we minellezine eşreku eden kesira we in tesbiru we tetteku fe inne zalike min azmil umur. Irekde bir waka aýdandyr. Bir film gördüm bilýäňmi? Bir film gördüm, bir zenana daşdan barahym ýani durbi mähfil çykypdyr-da. Onda tapdy, tapdy, ýör takamda baryp bir ora musahabe etýär sonra. Zenana gelýär, garb ýurtda. Hijaby ýüzi örtügli, gara perde, deskeşli, çadyry şeýle gelýär. Muň öňüne üç täne lat oglan çykyp, biri çargynyň beýleni çekip, biri otanyň butany çekip, butany çekip, küllem bilmän ahym boşatýarlar ýagny jelbapdan, çadyrdan ýa türkmen çärşewinden. Onuň ýüzündäki inerjek bolup, ip derip, oňlasa adamlar ara düşýärler, ol adam muny sawýarlar, o zenany ýamaşjadan Ruben zadyny geýýär, ol adam bir aňyrdan gelip musahyp etýär şo bilen, sen näme dinde sen şu puşeşde gezipýäň diýýär. Men musulman men diýýär. Oň sen biz näme bolup dini iki sen intihap edipdirsiň diýýär. Şu kadar kynçylyk bar, narahaty bar, perişany bar, sen şeýdip durla. O tebigy zat bu diýýär. Bu tebigy zat diýýär jamada diýýär. O näce diýýär. Şonda şu aýaty okaýar. Letublewunne Rabbim Allah näme diýýär? Tebareke we Teala. Letublewunne fi emwalikum gat'an eý iman getiren adamlar siz gat'an siz imtihan edilersiňiz. Näme hakynda? Fi emwalikum mallaryňyzyň hakynda we enfusikum janlaryňyzyň hakynda. Malyňyza kemçilik geljek din ýolunda, janyňa da kemçilik geljek din ýolunda. Ogluňda ogul akisele gidamaly. Oglan-guşaňa-da zulm edilse edilämaly. Letublewunne gaten siz imtihan edilersiňiz, fi emwalikum mallaryňyzyň hakynda. Dogry ýola girseň ýekele ehtimal kän sen senden haryt etmesinler. Bilýäňmi? Ehtimal beter kän. Palany wehhabi bolupdyr diýip barmaly däl şoň tükänine. Haryt etmeli däl diýip ýekelese-de ýekelämaly. Şuny kim aýdypdyr? Hudaý Tagala aýdypdyr. Letublewunne gaten siz imtihan edilersiňiz, fi emwalikum mallaryňyzyň hakynda. We enfusikum janlaryňyzyň hakynda bula indi serahaten fiziki taýdan seň malyňa janyňa zerer düşjek. Bula bir gürrüň. Yzyndaky gürrüň näme? Kep gürrüň käneler diýipdir Hudaý Tagala. We letesmeunne minellezine utul kitabe min kablikum Owalky geçen ýehudilerden, mesihilerden siz gaten siz eşdersiňiz. We minellezine eşreku Hudaýa şirk getirip bilen adamlardan siz eşdersiňiz. Nämäni ýa-Allah? Azen kesira, kän ezýet eşdersiňiz diýýär. Ve minellezine eşreku diýýär Hudaý Tagala. Şirk getirenler diýipdir. Türkmenistana-da şirk getirip berler eken. Ýöne olara moşrik diýmek dogry däl. Ol adamlar eke Türkmenistana-da diniň mukabylynda ile görä bolmaly diýenler, şolar Hudaýa şirk getirgili. Ol adamlar eke Halykyň mukabylynda halka görä bolmaly diýenler Hudaýyň hokmunda şire şirk getirgili. Biz pikir edýäs şirki bu Huda fakat butperestmika diýýäs. Fakat Alladan gaýry hazyr-nazyr bilmek mukada. Ýok, sen Allanyň hokmunyň haýsy bir hokmunyň mukabylynda mahlugyň hokmuna taba bolsaň, şuňa şirk eder hokum diýýärler. Iliň arasynda sen şu wagt halka görä bolmaly diýip adam oňa kän dil ýetirýär. Kän gürrüň aýtýarlar. Rabbym Allanyň aýdany şu. Ve letesmeunne minellezine utul kitabe min kablikum. Gatdan owal sizden öňçäk geçen ehli kitapdan, ýehudilerden, mesihilerden Siz eşidersiňiz, Ve minellezine eşrekû ezen kesîrâ, Allaha şirk getirenlerden köpden köp siz ezýet eşidersiňiz. We-de Allah Tagala ezen kesîrâ diýipdir-de. Kän ezýet diýipdir. Hudaý bir zada kän diýse nägadar kän bolmasa? Bir hemsaýaň gürrüň däl, iki dostuň gürrüň däl, bir kelasyň gürrüň däl, bir dükanyň gürrüň däl, bir toýuň gürrüň däl. Ezen kesîrâ kän ezýet eşidersiňiz diýipdir. Allah Tagala Rabbim näme diýýär? Ve in tasbiru eger siz sabr etseňiz. Sabyr et, saňa näme, millet näme berjek? Millet saňa bela tapyp gyz berjek, agajan. Onda pully berjek, o-da Allaň ýazanyny berjek, başga berjek zady ýok. Ne algyňa kömekleşýärler, ne bergiňe kömekleşýärler, ne at berýärler, ne abraý berýärler, ne mowgyt. Hiç zat berenok garşyda. Kep ursa, urasa kep urýar-da saňa. Rabbym Alla näme diýýär? Wa in tasbiru, eger siz sabyr etseňiz, wa tetteku, Hudaýdan gorksaňyz, halkdan gorkma. Halkyň saňa etjek işi ýok. Rabbym Alla Taala näme diýýär? Fe inne zalike min azmil umur. Bolmalyň özi diýipdir Hudaý Taala. Bolmalyň özi diýýär-de sen yani sabyr etmeli, Hudaýdan gorkmaly. Onuň üçin taýda inşallah bar özümiz mübarek mah Ramazanda bilýäň. Başarmaýan zatlarymyz hakynda doga etmeli. Ýa Alla maňa towfyk berer, maňa asan eder. Doga etmeli we şol etmeklige ýetmeden çürim Allah Tagala ýol görkezipdir, Ve kunu ma'as-sadikin, dogruçylar bilen boluň diýipdir. Ähli emel bilen bolmaklyk, ähli iman bilen bolmaklyk şu adam gawylandyrýar. Indi göre şol ummatyň zäfi näme bilýäňmi? Ummatyň zäfi zäfi, bize zäfi iman bar. Zäfi maglumat teker ki. Emma ne kadar da biz bilýär, edibilemzok. Çeşim çyranyň dogry däldigini bilýär ki, sakap bolar, sakap bilmeýär tarap özüni. E şoňa men istek bäş namaz jamata barmaklygyň bar, sen dogrudygyny bilýäň. Ertir namazyny bar, namaz jamat bilen okamaklygyny bilýäň, emma edip bileňok. O şoňa meňzeşde müň birden etmeli işler bar. Edip bileňok. Şol edip bilmeýänligiň içiňden bir duýgy döretjek bolsaň, aý boldy-da indi şi. Özüň öz äleýiňe yngylap etjek bolsaň, ýüregiňde bir engize, bir jezebe, bir näme diýin-ä, bir halys bir duýgy döretjek bolsaň, şu gidip Hudaý diýip beren adamlar bilen bile bolmaly, bile oturyşmaly, uzak oturyşmaly. Rabbym Allatagala aýdypdyr, Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren erkekler, zenanlar, ittakullah, Alladan gorkuň, Hudaýdan gork. Hudaýa görä bol diýdi, günä etme. We kunu ma'as-sadikin, dogruçylar bilen bol. Olam şu taýdan malahym, ýagny eger wagan biz dogruljak bolsak, düzelesiň gelýän bolsa, uzakda gidesiň gelýän bolsa, wagan kemçilikleri Hudaýa jybran edesiň gelýän bolsa, ýöne gury doga bilen bolanok. Ýa Alla men düzelerin, ýok. Şo Hudaý dogany kabul etdi nädipdir? Şu dogrular bilen bol diýipdir. Olam şu taýdan gawy kitap okaýan kitabyňy öwez etmeli, girýän kanalyňy öwez etmeli, Oturyşyklaň öwez etmeli, dostlaň öwez etmeli, baryp gelýän zadyň öwez etmeli da sen teleke adam bilen sen gel hiç wagtda adam dogry bolmaklygy bir mahal zat belki adamy telekeçilige çekýär. Allah jemjem kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.